Sonra Qurban Berdimuhamedov adınaqı qovanlarlığı məyətət çağılara himayət vermək boyunca Xayır Saxavat qadnasının vitse-prezidenti Oğulcahan Atabayevanın Özbekistan Respublikasının prezident administrasiyasının yol başçısı Saida Mirziyoyeva bilen iki duşu oldu. Doşuq neticeli ve işçin yağdayda geçti. Belent mertebeli mehman Türkmen toprağına geçirilen halkara masadına dünya cemiyetçiliği için ehmiyetli meselelere qaralanlığını nıltadı. Halkara masadının qurumaçılıq derecesinin Türkmenistan'ın bu qur boyunca oğun tecrübe toplandığını görkodiya deyip Saida Mirziyoyeva belledi. Bunun öde Türkmenistan'ın halkara genişliğine eğleyen orunu potolanırya. Qazanın vitse-prezidenti Oğulcahan Atabayeva Türkmenistan'ın halkara xidmatdaşlığının ösürülmeyine zerur üns bergenliğini aytdı. Şuna yakın qonşular ve doğunluq halkları bilen qatnaşıqların eşşenleştirmegi xidmatdaşlığın möhüm uğur hükmünne kefiyetlenen. Doşun ahırına Qazanın vitse-prezidenti ve qonşu yurdun prezident administrasiyasının yol başçısı iki yurdun doğunluq halklarına abadançılık arzu ettiler. Sonra Qurban Berdimuhamedov adınaqı qovanlarlığı məyətət çağılara himayət vermək boyunca Xayır Saxavat qadnasının beceriş işir boyunca vitse-prezidenti Oğulcahan Atabayeva Birleşen Milletler Qurumasının baş sekretarının ornatörü, Birleşen Milletler Qurumasının Jenevadagi idarasının baş direktori Tatyana Valovaya bilen doşuşdu. Oğulcahan Atabayeva mehmanı mehirli mübareklep Türkmenistan'a geçirilen şu günkü çare işçen qatnaşyan üçün minnettarlık bildirdi kemde. Birleşen Milletler Quruması bilen köp uğurlu xidmatdaşın Mevnun yurdumuzun daşar siyasetinin esası uğurlarının berdiğini beledi. Birleşen Milletler Qurumasının baş sekretarının ornatörü Türkmen toprağına bildirilen mehman söylüğü için hoşçallığını beyan edip bu maslahatına betaraplık siyasetini işçen öňe sürýän Türkmenistan'a geçirmenin oňyň ähmiýetini hasam artyrýanyny belledi. Bunun özi yurdumuzun durnuklu geleceği gurmak üçin zenanlaryň eýleýän ornuny pogtalandyrmak arkaly günnogar bilen günmataryň arasyna dialog üçin köprü bolmaga çalışýanyny görkezýär. Doşuň ahyryny Qurban Berdimuhamedov adınaqı qovanlarlığı məyətət çağılara himayət vermək boyunca Xayır Saxavat qadnasının beceriş işleri boyunca vitse-prezidenti Oğulcahan Atabayeva hemde Birleşen Milletler Qurumasının baş sekretarının ornatörü, Birleşen Milletler Qurumasının Jenevadagi idarasının baş direktori Tatyana Valovaya şu günkü masadyň netijelerinin gender deňligini ilerletmäge möhüm goşunt boljakdygyna ynam bildirip berek-berege iň gowy arzularyny beýan etdiler. Şeýle hem Qurban Berdimuhamedov adınaqı qovanlarlyğı məyətət çağılara himayət vermek boyunca Xayır Saxavat qadnasının beceriş işleri boyunca vitse-prezidenti Oğulcahan Atabayevanın San Tome ve Principe Demokratik Respublikasının Milli Assambleyasının başçığı Selmira do Sacramento bilen doşuq boldy. Oğulcahan Atabayeva mehmanı mehirli mübareklep Hazar deňziniň türkmen kenarına geçirilýän halkara masada gatnaşmak baradaky çakylygy kabul edip yurdumuza geleni üçin minnetdarlygyny beýan etdi hemde şu günkü doşugyň iki yurdun arasyna gatnaşyklary pogtalanyrmaga ýardam berjekdigini ynam bildirdi. Parlamentin başçığı bildirilen mehman söylüğü için hoşçalygyny beýan edip şeýle ýokary derejeli wekilçilikle maslahatda gatnaşmagyň özü üçin uly hormatdygyny aýtdy. Şunun bilen baýlykda abadada geçirilen bu halkara forumyň zenanlaryň hukuklaryny ilerletmek babatda meseleleri ara alyp maslahatlaşmak üçin netijeli meýdançy bolup durýanyny belenildi. Doşuň ahyryny Qurban Berdimuhamedov adynaqy qovanlarlyga məyətət çağılara himayət vermek boyunca Xayır Saxavat qadnasynyň beceriş işleri boyunca vitse-prezidenti Oğulcahan Atabayeva hemde San Tome ve Principe Demokratik Respublikasynyň Milli Assambleyasının başçygy Selmira do Sacramento berek-berege iň gowy arzularyny beýan etdiler. Sonra Oğulcahan Atabayeva Tacikistan Respublikasynyň premier ministriniň ornatörü Mansuri Dilrabo bilen doşuşdy. Doşukda dostlugy, hoşniýetli we ýakyn hyzmatdaşlygy esaslanýan türkmen-tajik gatnaşyklarynyň ugurlaryň giň toplum boýunça ösürilýänligi belenildi. Zenanlara hormat goýmak asyrlar boýy türkmen halkynyň durmuş ýörelgesiniň benýadyny emele getirýän esasy häsiýetleriň biri bolupdyr. Häzirki döwürde bu ýörelgeler zenanlaryň kanuny behbitlerini öpçün etmek we goramagyň hukuk kepilliklerini, olaryň jemgyýetde eýleýän orny hasam pogtalanyrmaga gönükdirilen başlangyçlarda öz beýany tapýar. Şunun bilen baýlykda söhbetleşir Türkmenistanyň häzirki zaman jemgyýetine zenanlaryň orny durnukly ösüş maksatlaryna ýetmek orna halkara hyzmatdaşlygyny ösürmäge atly halkara maksadyň geçirilmeniň möhüm ähmiýetini bellediler. Doşuň ahyryna Qurban Berdimuhamedov adynaqy qovanlarlyga məyətət çağılara himayət vermek boyunca Xayır Saxavat qadnasynyň beceriş işleri boyunca vitse-prezidenti Oğulcahan Atabayeva Tacikistan Respublikasynyň premier ministriniň ornatörü Mansuri Dilrabo berek-berege iň gowy arzularyny beýan etdiler.
Sonra Oğulcahan Atabayeva Eswatini Padşahlığının İçeri İşler Ministri Lindiva Dlamini bilen doşuşdy. Atabayeva mehmany mübareklep, bu halkara masada gatnaşmaga çaqla kabul edilmegi üçin minnetdarlyk bildirdi hemde bu möhüm çara Eswatini Padşahlığının wekiliyetiniň gatnaşmagynyň ähmiýetini bellädi. Eswatini Padşahlığının İçeri İşler Ministri mehirli kabul edilenlikler üçin hoşçalyk bildirip halkara masadyň ýokary guramaçylyk derejesini bellädi. Şeýle-de Türkmenistany şeýle möhüm çarany geçirmeginiň ýurdun halkara geňişligine uly awraýyny şaýatlyk edýändigini aýtdy. Doşuň dowamyny belenşäli Türkmenistan denanlaryň hukuklary babatda halkara konvensiýalarynyň işçiň agdasy bolmak bilen olaryň jemgyýetiň we döwletiň turmuşyna giňden gatnaşmagynyň tarapdary bolup çykyşdy. Şeýle hem söhbetdeşer özara gyzyklanma bildirilýän beýleki meseleleri boýunça pikir alýdylar. Sonra Gazanyň Bejer işler boýunça vice-prezidenti Oğulcahan Atabayeva bilen Russiýa Federasiýasynyň Sağlyk we Reş ministrläriniň Pirogov adynaky ilmi barlyk Lukmançylyk Uniwersitetining kafedra müdiri, plastik rekonstruksiýa we estetika hirurglar jemgyýetiniň prezidenti Natalya Mansurowanyň arasynda dowuşyk geçirildi. Söhbetdeşiň dowamyna denanlaryň hukuklaryny giňeltmek hemde bu gorda insanperwer maksatlary öňtürilen işlere ýerine ýetirmek şuňky maslahatyň esasy maksady bolup durýanlygy belenildi. Şunyň bilen barlykda bu forma Russiýa Federasiýasynyň wekiliyetiň gatnaşmagynyň ähmiýetini aýtdy. Doşukda iki ýurdun arasyndaky insanperwer hyzmatdaşlygy ösürmek meselelери barada hem pikir alýdy. Belenşäli türkmen we rus halklarynyň taryhyň dowamyna emele gelen dostluk gatnaşyklary iki taraplaryň hyzmatdaşlygy çuňlaşdyrmak üçin berk binýat bolup hyzmat edýär. Özara insanperwer hyzmatdaşlygyň mundan beýlekde potolandyryljakdygyna inam bildirip, doşuň ahyryna taraplara berip berege iň gowy arzularyny beýan etdiler. Gurban Berdim Hymyadov adynaky howanarlygy meýat çağılary himayet bermek boýunça Haýry Sahabat Gadnasynyň Bejer işler boýunça vice-prezidenti Oğulcahan Atabayeva Katar döwletiniň daşary işler ministrläriniň halkara hyzmatdaşlyk boýunça döwlet ministri Maryam bint Ali bin Nasser al-Mismat bilen doşuşdy. Gadnanyň Bejer işler boýunça vice-prezidenti halkara masadyň işini işçiň gatnaşan üçin mehmana minnetdarlyk bildirip, bu möhüm forma Katar döwletiniň wekiliyetiniň gatnaşmagynyň ähmiýetini bellädi. Mehmana ýokary derejeli halkara masada gatnaşmaň öz üçin belent mertebedigini aýtdy hemde formuny denanlaryň hukuklaryny ilerletmek üçin toplumda çemeleşmeler işläp taýýarlamakda möhüm edim bolanlygyny bellädi. Doşuň dowamyna Natalşäli Türkmenistan Katar döwleti bilen dürli ugurlarda hyzmatdaşlygy ösürýär. Doşuň ahyryna Gazanyň Bejer işler boýunça vice-prezidenti hemde Katar döwletiniň daşary işler ministrläriniň halkara hyzmatdaşlyk boýunça döwlet ministri Türkmen Katar gatnaşyklarynyň mundan beýlekde potonandyryljakdygyna inam bildirip berek-berege iň gowy arzularyny beýan etdiler. Sonra Gurban Berdim Hymyadov adynaky howanarlygy meýat çağılary himayet bermek boýunça Haýry Sahabat Gadnasynyň Bejer işler boýunça vice-prezidenti Oğulcahan Atabayeva Hytaý Halk Respublikasynyň Ähli Hytaý Denanlar Federasiýasynyň başynyň ornatary, denanlaryň we çağılaryň işler boýunça döwlet geňeşiniň işçi toparynyň başynyň ornatary Huan Xiaowei bilen doşuşdy. Oğulcahan Atabayeva mehmany mehirli mübareklep forumyň işine gatnaşandygy üçin oňa minnetdarlyk bildirdi. Şeýle-de Türkmenistan bilen Hytaý Halk Respublikasynyň arasynda dostluk gatnaşyklaryň depkinli ösürilýändigini bellädi. Şunu meden insanperwer hyzmatdaşlygyň ähmiýetini aýtdy. Hytaý Halk Respublikasynyň Ähli Hytaý Denanlar Federasiýasynyň başynyň ornatary şeýle wekilçilikli foruma gatnaşmaga çakyryk hemde türkmen topragyny bildirilen mehmansyýerlik üçin hoşçalygyny beýan edip, abadada geçirilýän halkara maslahatyň ählimi bu ösüşe goşunt bolup durýandygyny bellädi. Şeýle hem söhbetdeşiň dowamyna denanlaryň hukuklaryny giňeltmek boýunça tejribe alşmaň mümkinçilikleri barada durluk geçirildi. Doşuň ahyryna taraplara şugunky forumyň denanlaryň jemgyýetdäki ornuny potolandyrmak boýunça halkara hyzmatdaşlygyny kuwatly iterge berjekdigine inam bildirip, berek-berege iň gowy arzularyny beýan etdiler. Sonra Gazanyň Bejer işler boýunça vice-prezidenti Oğulcahan Atabayeva İran Islam Respublikasynyň hökümetiniň medpugat sekretary Fatima Muhajarany bilen doşuşdy. Oğulcahan Atabayeva abadada geçirilen halkara masadyň işini işçiň gatnaşan üçin mehmana minnetdarlyk bildirdi hemde bu halkara forumyň netijeleriniň denanlaryň jemgyýetdäki ornuny potolandyrmak boýunça halkara hyzmatdaşlygyny ösürmäge ýardam berjekdigine inam bildirdi. Goňşy ýurdun hökümetiniň medpugat sekretary türkmen topragyna mehirli kabul edilen
üçün hoşçalygyny beýan edip, Türkmenistana geçirilen şeýle ýokary derejeli halkara masada gatnaşmaň özü üçin belin mertebedigini aýtdy. Türkmen-Eran gatnaşyklary barada pikirleşmeleň dowamyny söhbetleşir. Medeni insanperwer ulgamyň iki goňşy döwletiň arasynda gatnaşyklaryň esasy ugrlarynyň beri bolup durýanlygyny, ýurtlamyzyň bu gurda işçi hyzmatdaşlyk saklaýanlyklaryny aýratyn belediler. Doşuň ahyryna Gurban Berdimuhammedow adynaky Howanarlygy meýat çaglary himayet bermek boýunça Haýry Sahabat Gazinasynyň Beçeriş işleri boýunça vitse-prezidenti Oguljahan Atabaýew hemde Eran Islam Respublikasynyň hökümetiniň medeniýet sekretary Fatema Muhajerani iki ýurduň arasyndaky hyzmatdaşlygyň bundan beýlekde bugtalandyryljakdygyna ynanmalarap, berek-berege iň gowy arzularyny beýan etdiler.